Hemmeğinde Esselamu Aleyküm. Minsk'ten Esselamu Aleyküm. Şu an Minsk'e geldim. Hem duyguları başımdan geçer. Ne şu an ayrıntılar ne Minsk'te. Neyle duyguları başımdan geçer. Hem de Minsk'ten başladı. Apşagada Surganı ve Sorokşem. Minsk, Belarus'un sınav çekiniş günüsünün apşagasında hem de başladı. Ne olun? Şu madem bileyen meştar. Kiçirak komandanın kurmana geldim. Belarus komandası meni 20% komandan öyle Belarus'ta da yani ofisimiz yoktu. Indi İştaydan ofis açıp onları reklama, marketing, arbitraj trafika, Amazon şunun ofisini açmana geldim. Nem için Belarusya? Nem için başka şekilde? İlk öyle Belarusya'nı men 6 yıl okudum Paşistan'da. 6 yıl yaşadım. Belarusya'nı bilişim yara Belarusya'nın halkı katı mülayim ve katı payhatlı ve katı çesni halk. Şunun için şumat Minsk'e gelip dursun. İnşallah. Minsk'in bir adı var mesela. Rusiyan vizesi var olsa Minsk'e de geçip polyanlar, Türkmenler bilmeyenler var olsa aramam. Yine buradan belli geçeyim. Rusiyan ya da Belarusyan vizesi var olsa siz Rusya'ya geçip bilen, ben Rusiyan vizesi var olsa Belarus'a geçip bilen. Şey tipine Island Burn, yaşlığımı yatlayan, nostalgiye diyene şu an ben center'da. Nostalgi royu da parkta, şahs parkta gidip Island'ın, üniversitetlemin yan Island'ın şeyler var, duygular başımdan geçiren. Hem de hatta ne olduğunu başlamalı oluyorsa 200 milyon pul gitti, 200 milyon ruble diyemiyorum. Başta 2 milyon, 2,5 milyon dolar oluyordu. Yönü neyse pul istedi. Allah'a cana şükür tecrübe var da, oput var. Şu tecrübeni neyse kampanyam alsalarım, neyse yıksalarım tecrübeni hiç esin alıp bilmeyeler da şöyle yani oputu hiç esin alıp olmayan. Şunun için ne tədədən işte komandan açmana geldim. Moskvada komanda işləpör. Yani berden şol Avrupa, Amerika bağlarına seyredecek komandanı düzmene geldim. Şun ofisinin uğruna netiveden berden ofis açmana geldim. İnşallah bir kepte bolmak iştayda. Birazcık gelip aylanmak. Üniversiteme varacak nitip bolsa muallimler bilen salamlaşak. Ve benim bir arzum vardı elimde ama elimde pul kazanılmaktım. Muallimlerim var. Apşagada yaşayan muallimler. Apşagada yaşayan liseteden zaveduş apşagalar var. Nitip bolsa şolara barıp apşagan bir bölümünü remont edip vermek. Gownumdan bir 5-10 ming dolar pul çıkarmak şolara. Köp muallimlerim var, bilim verdiler. Yıkıcı ziyat kalmadılar. Şolarda sağ olsun aydesim geliyor. Kafedrada neyse yetmeyen olsa şu kafedrada şu zatlarını alıp vermek. Ya remont etmeli olsa remont edip verecek inşallah. Öz niyetim vardı şun yalak. Bir elimde pul olsa, bir bayasam, bir tutsam nesip olsa gelip şu Belarus halkına, Belarus devletine, Belarus'un öz halkına şey deyip bir öz koşundum, koşmak isteyen. Yani Belarusya bolmadık bolsa men şunyalık telekeçi bolmazdım. Yine bir adam aydayn. Eğer de Belarusya bolmadık bolsa men şu telekeçilik uğruna yetmezdim hiç açan. Şunun için neyme diyeli? Üstünlük dilep bilersiniz. Ya mesela tədədən başlaya deysen olacak. Tədədən yine tədə devlet, Avrupa, Amerika kazanç dolarda, euroda olacak. Elimde ama Rusya deyip bana kelle vurdum. Yani Rusya düzelen noktalar. Rusya yani yapacak mı? Yok. Rusya'da mağazine mi işler? Komanda da var. Mensiz olur işler alıp çıkıp oturuyorlar şumat. Mensiz işler alıp çıkıp oturuyorlar Hudaya şükür. Где-то yüz oğlu işkarım var. Öldür yürü diyorlar. Benim dedim onlara gayret edin ben gidecek.
täze yurtlary, täze rynyklary barlajak täzeden durmuşy başlajak. Sebäbi bir hili startup durmuşy başlatym gelýär. Sebäbi zatlar ýyly-ýylyna 19 kladurlyp $2,5 milyon ýitirmek psikologik agyrdygy-da, psikologik gatyr agyrdygy. Bir käbir gülýär, käbir düşünýänler köp sag bolsun. Durmuşymyzda ýene agyr günlere ýetmän düşünmeýänler hem başyňda bunýaly belalar gelmesin. Hemen Minsk'tan şunu yazacak şu look'ta şu sweater'ımız bizim täze kolleksiýa. Koýnagam bizimki angliski воротник. Şeydi şunu yazacak stille aylanyp börn. Täzece köçeler aylanyp börn. Minsk. Şeýle bir Minsk'a gowar ýana ýaşlygym şady geçti. İlkinci duygu, ilkinci sevgi, ilkinci hemen hastayda bir kişide. Minsk. Очень сильно люблю Минск. Şoň üçin janyňyz sag bolsun. İnşallah ýene de täze habarlara garaşyp duruň. Men gittim biraz galanayın. Hemen köp silaňyz üçin köp sag bolun. Podдержкаңyz üçin köp sag bolun. Allah emeňizden razy bolsun. Düşünýän olanlara gyýjaşlary. Köpüňizde motivasiýa bolsun. Şu taýda men şu köçäň aşagyna klubda kalançyk bolýardım. 2009-njy ýylda inanmarsyňyz saat 5-e çendik kalançyk bolup 1-2 saat ýatybam okuwa gidýärdim. Inanmarsyňyz. Şu döwürde $100 aýlyk işleýärdik. Ondan soň gelibem 1-2 saat yatıp soğuk suwun aşağına durup birinci para gidýärdim. Okukyny Белорусский национальный технический университетин ПГС факультети, промышленный гражданский факультет, iň kyn fakultet. Men bilen kim jedel edip biler. ПГС iň kyn fakultet, inženýer-stроитель. Birinci otukunna işläp, meselem, birinci günem iň kyn para bada sapramat. Şonu bara syptyrmajak bolup, bu işe matematikany syptyrmajak bolup. Şeyde soğuk suwun aşağına durup gidýärdim. Ine size motivasiýa bolsunlar şu video. Köpüňizde egerde şu mat kynçylyk geçýän bolsaňyz, bir daha daýdyn. Hemme zadaňyz gowy bolar. Sebäbi durmuşda kynçylyk geçmän bayan ýokdur hiç açan. Ýene bir gedem gaýtalaýyn. Kynçylygy geçmän bayan ýokdur. Birim şu sözi ýatda saklaň. Tanşyň bolmasa, puluň bolmasa zat ýok diýen söz Türkmenistana döredi we Türkmenistana şonu goýup gaýdyň. Daşary ýurda çykdyňyzmy? Şu sözi unudyň. Ýene bir gedem aýdýan. Tanşyň bolmasa, puluň bolmasa zat ýok. Türkmenistana dören panyatya şol. Daşary ýurtda oňa zat ýok. Ýekece tanışmam ýok, pulumam ýok. Şu zatlar, şu derece $1 milyon kampanya öz hereketi bilen Allah Taala'nın kömegi bilen hereket edip kynçylykdan geçip yetdim. Sklatlar ýanýa, şumat $1 milyon ýanýa. Ýöne men ýyda ýol ýok, zadny ýok. Diňe öňe gitmek. Ýykyldym. Kalktım 9 sapar yıkılıp 10. sapar kalmakta hökmüne üstünlüğün sırrı. 9 sapar yıkılarsanız biznesde 10. sapar kalarsanız ana şol üstünlüğün sırrı. Canınız sağ olsun, kynçylyk geçýän ýaş olanlar we gyýjaşlara hemme zadyňyz gowy bolar. Hemme zadyňyz nesip bolsa gowy bolar. Menne geçti şu zatlar sizde de şumat geçýän bolsa öňüm bolan soňum bolsun diýe. Sabırly gül dura bara şart bolar inşallah. Assalamu alaykum. Dün Belarus döwletiniň Minsk şäherine toýa çağda tonmam bardım. Köp türkmen olanjy ýyllamda otyr. Nurmarsana emmesi hormat koyup surada düşýärler. Ora turup bara Allah jana şükür edýän şunu ýasyla ne üçin surada düşýärler? Näme tarapdan? Köp saýdýam şu derejeňe ýetdim. Motivasiýa berýäňiz. Sag bolun, taňra ýakasyn.
Men şul videoni kime çekýänä, doýst meni haýt edýänlere, meni düşünmeýän olanlara, durmuşdan razı gatyran adamlara, şan halal ýollansa, halal zahmet çekende şonça adamlar gelip surata düşürdüler meni, ödönden sonra berýär. Şu zatlar bolup geçýär-de şumar. Men mara oturup bir hilagymym tutýar täbi. Ne? Ştaýda bir klub bar diýen. 2009-da, 2010-da men ştaýda kalyançyk bolup işlärdim da Minskde. Şu video motivasiýa bolsundan köpüňde. Ştaýda kalyançyk bolup işlärdim. 2009-da men şunýalak 2026-da men bilen surada düşerler, meni beýle hormat goýarlar, syýlarlar diýen kilemde oturup pikirim gelen okdy. Şu video köpüňde motivasiýa bolsun. Öňüm bolandan soňum bolsun ýalar türkmenlerde. Men Türkmenistany hiç açan özüm öwemok, hiç açan özüm menlik aýdamok. Elmide ama bir zat aýdyp belläk geçende. Maksady ullan goýun, uludan goýan maksadyňyza hökman ýetersiňiz. Şonum hökman suratda vizualizasiýa ediň. Maksat üstünden gülýän adam bolsa, gülük geçsin. Ertir şo seni ýatlama yaram. Şoň üçin şu video yaş olanlara we yaş gyjaşlara degişli ulu maksat goýun. Eger bir gülýän bolsa boş berin. Men näçe şu durmuşda şu biznes eýetemde näçe adam meň üstümden gülýärdiler. Haýt edýärdiler. Berdi biznes, berdi musurşyk, berdi plany. Näme şu adamlar niýede, men niýerde şan men. Men nige demok, ýöne aslında goýşul biýjeti motivasiýa bolsun. Janyňyz sag bolsun, hormatyňyz üçin Ullohan sag bolun. Köpüňiz suraty düşýäňiz. Allah razy bolsun hemmeňizden. Ullan arzu edin. Ullan arzu edin. Elmide ama kiçiden arzu etme. İnşallah hemme adyňyz gowy bolar. Diýetde şoňa näme üçin diýsem, kim maksady, ne biznesmen ma, ne politik ba, ne спортсмен ma da. Кто у вас есть? В тот момент у меня стала мотивация, чтобы стать кем-то, чтобы знали, да, вот. Человек знает, да, вот, просто, мне кажется, не только Беларусь знает, во всей СНГ, да. Я поднял нацию, чтобы вы гордились, чтобы вы знали, что я часть, мы туркмены всегда до конца топим, всегда знаем, что... Я тогда сказал ему, однажды узнаете мою фамилию, будьте чуть-чуть времени, дайте мне эту преподавателя. Я специально год назад пришел в университет, я нашел его и сказал, вы помните это, но он даже не помнит. Но я к тому, что этот преподаватель дал мотивацию, что стать тем, кем я сегодня есть. Я очень сильно люблю Беларусь и белорусский народ, потому что он очень сильно добрый, честный, отзывчивый, да, и мы в этой стране, вот вы находитесь, да, у нас у первого президента есть слова, как говорится, вы в чужой стране, вам не скажут, Мурат сделал, Ахмед сделал, там, Берды сделал, скажут, туркмены сделали, поэтому постарайтесь не подводить нацию. Я вот сейчас спрашиваю наших знакомых в Беларуси, да, я встречаюсь сейчас миллионерами, миллиардерами, да, я вот сегодня обедал, ужинал, минский миллиардер долларовый, да, вот из списка Forbes, и вот он, говорит, сидит, я говорю, туркменов много стало, я, говорит, не отзываюсь о них плохого, они хорошие ребята, работяги, у меня, говорит, строительная компания, работают, все остальное, и мне гордость, что наши везде, главное, вот, где бы ни были, не позорьте нашу нацию, я максимально всегда стою за нацию, топлю и говорю, ТМ, это, если вы знаете, Туркменистан, Limited, это эксклюзивный пацан из Туркмении, который создал номер один бренд в СНГ, да? Мы стали номером один в... Вот просто представьте